Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şugun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sany video argatnaşyk arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyny değişli möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle-de yurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmäge gönükdirilen resminamalaryň taýýarlygyny tasdimlaryny araldy. Hormat prezidentimiz hökümet binasyna gelip, bu ýerde sanly video aragatnaşyk arkaly ministrler kabinetiniň mejlisini geçirdi. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz şu ministrler kabinetiniň sanly video aragatnaşyk arkaly mejlisini geçirýär. Mejlisde resminamalaryň taýýarlanan tasdimlaryny seredişim, käwreme soralar maslahatlaşar. Hormat prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrik we söz berdi. Vice-premier Aşgabat şäherine ýerleşýän käbir binalary huzursuzlaşdyrmak hakynda kararyň taslamasy hemde gymmat bahaly metaller we gymmat bahaly daşlar baradaky komitetine alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Vice-premier döwlet başlarymynyň taýşygyna laýyklykda döwlet kärhanalaryny huzursuzlaşdyrmak hemde olary paýdaly jemgyýetlerine öwürmek boýunça degişi işleriň geçirilendigini aýtdy. Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiň garamagyna Aşgabat şäherine ýerleşýän käbir sewda kärhanalaryny, olaryň işiniň esasy urlaryny we iş ýerlerini taklap galmak şertini huzursuzlaşdyrmak barada kararyň taslamasy götürilendi. Hasabatyň başyna şeýlekem Merkezi bankyň gymmat bahaly metaller we gymmat bahaly daşlar baradaky komitetiniň işi barada aýdyldy. Bu komitet gymmat bahaly metallaryň hemde gymmat bahaly daşlaryň çiğmal, bölekler we taýýar ölümler görnüşinde hasaba alınmagyny, saklanmagyny hemde gaýtadan işlenmegini üçin edýär. Şeýlekem ol gymmat bahaly metallardan we gymmat bahaly daşlardan dergärçilik hemde beýleki ölümler taýýarlayan we öz işine peýdalanýan fizik hemde ýuridik şahslaryň işine gözegçilik edýär. Degişli idaralar bilen birlikde onuň düzgünnamasynyn gaýtadan işlenip taýýarlanýanlygy habar berildi. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymynyň garamagyna bu döwlet idarasyny Merkezi bankyň gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar gazanasy diýip atlandyrmak baradaky teklip edilendi. Hormat prezidentimiz hasabat dinlep, ýurdumyzda durmuş ugurly ykdysadyň okgunly ösýäniňi beledi. Munyň özi ýetişiň durly görnüşlerine esaslanýar, hemde bazyr gatnaşyklaryna tapgyrlaýyn geçmegi gödeňde tutýar. Hojalygy ýöretmegiň netijeli usullaryny işeň ornaşdyrmagyň, toplumlaryň puwdaklarynyň kärhanalaryny dolandyrmak boýunça ýetişiň durly düzümlerini kemale getirmegiň esasyna bu ýolgamda düýpli öwretmeleri amala aşyrmak maksady bilen diskalar tapgyrlaýyn hususlaşdyrylýar. Milli liderimiz bu ýurda amala aşyrylýan çäreleriň milli ykdysadyetimiziň döwlete dahylsyz ulgamynyň paýynyň artmagyna ýardam edýänini beledi. Döwlet başlarymyz Aşgabat şäherine ýerleşýän käbir kärhanalary hususlaşdyrmak hakyndaky karary gol çekip, ony elektron resminama duran arkaly vice-premiere iberdi. Hemde bu urda degişli tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz Merkezi bankyň gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar gazanasy diýip atlandyrmak meselesine öňe çekip, bu teklipi makullady. Hemde vice-premiere degişli idaralar bilen birlikde şu mesele boýunça zerur işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra vice-premier gözegçilik edýän toplumyna hemde Daşoğlu welaýatyna watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli diskalaryň öz wagtyna ulanmaga berilmegi boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Döwlet başlarymyz vice-premiere ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly senesine gabatlanlyp, paýtagtymyzda hemde Daşoğlu welaýatyna ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän diskalaryň gurulşynyň başyny bir gözegçilikde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Gurulşyk işleri ýokary hilli hemde belirlenen möhletlere laýyklykda alınıp barylmalylar. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Merýedow Neftga toplumynyň kärhanalarynyň ölümçi kuwatyny puwtulandyrmak, ulewadrot çygymalynyň çykarylýan hemde gaýtadan işlenýän mukdaryny artdyrmak boýunça görülen çäreler barada hasabat berdi. Döwlet başlarymynyň garamagyna turbalary satyn almak barada kararyň taslamasy götürilendi. Şeýlekem Akyl welaýatyna tebii gazdan benzin öndürýän ikinji zawodyň gurulşynyň taslamasynyň üstünde alınıp bolýan işler barada hasabat berildi. 2018-nji we 2019-njy ýyllarda Türkmengazy döwlet konserni bilen Yapon kompaniýalary toparynyň arasynda bir gaz himy toplumynyň taslamasyny işläp taýýarlamak hemde gurmak baradaky degişli resminama gol çekildi.
Şeýlekem vice-premier Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň Türkmen bölüginiň gurulşynyň başy hemde gödöwçi edýän Lewap welaýatyny ýurdumynyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi gödüň ötülýän desgalardaky işleriň ýagdaý barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Newtgat senatyny mundan meýlekde okunly ösürmegiň wezipelerini üstçekdi. Şol wezipeleriň üstünlükli çözülmegi, milli ykdysadyetimiziň diversifikasiýa ýol bilen ösürmegine, tenagatlaşdyrmagyň dipkiniň ýokarlandyrylmagyna hemde ýurdumynyň eksport mümkinçilikleriniň giňildirilegine ýardam eder. Olaň atarına, dünýä bazarlaryna uly bildirýän önümleriň köp görnüşlerini çykarýan, täze gady gaýtan işleýän önümçilikleri döretmek wezipeden bar. Milli liderime Türkmenistanyň mundan meýlekde puwdaga ýokary netijeli tehnologiýalary, ýöňdebarjy almy-tehnika işläp taýýarlamalary, işiň ornaşdyrmagy gödeňli tutýanyny belläp, bu ýolgamda dünýäniň esasy kompaniýalary, şol sanyna Ýaponiýanyň kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puwtrandyrmagyň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başçylary ýurdumynyň gurulşçylarynyň ahallaky TV gazdan benzin öndürýän zawod ýaly Dewrawat peskalaryň gurulşygyna toplan tejribesini ulanmagyň zerurdygyny aýdyp, bu babatda birnäçe anyk tawşyklar berdi. Milli liderime soňky ýyllarda ýanyňyç energetika toplamyny teň we tehnologik taýdan Dewrawatlaşdyrmakda uly üstünlikleriň gazanlandygyny aýtdy. Innowasion kerhanlar işe girilýär. Şu maksatlar üçin iri maýa serişleri gönükdirilýär. Şonuň netijesinde ýurdumyz üçin täze önümleriň, polipropileniň, polietilenin durly görnüşleriniň ekologik taýdan arasynda sintetiki awtomobil benzininiň örümçiligi ýola goýuldy. Ýöňden öndürilýän neft önümleriniň kilim ýygyderli gowlandyrylýar. Amuman bularyň ählisi türkmen hünärmenleriniň ýokary hünär derejesine, Türkmenistanyň Newtgat senatynyň uly kuwatyna şaýatlyk edýär. Şunun bilen baglykda milli liderimiz Ahal welaýatyna TV gazy gaýtadan işläp benzin öndürýän ikinji zawodyň taslamasyny taýýarlamaga türkmen hünärmenlerimiziň hemde alymlarymyzyň, Ýapon hyzmatdaşlarymyz bilen birlikde gatnaşmak bilen baglykda degişli ýol başlara tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz Türkmen Neft döwlet konserniniň dürli ölçegli brok turbolaryny satyn almagy hakynaky karary gol çekip, ony elektron resminame duran arkaly vice-premier iwerdi. Hemde bu ugurda degişli tawşyklar berdi. Hormat prezidentime Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsini gurmak barada taslamanyň durmuşa geçirilişiniň ýokary depkinini kanagatdan bilen bellädi. Bu taslamanyň durmuşa geçirilmegi ähli energetika howpsuzlygynyň täze binýadyny kemale getirmek, ähli durnukly ösüş üçin şertler döretmek babatda mühim ähmiýet eder. Hormat prezidentimiz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň gurulmagynyň sebäpden ykdysady ösüşine kuwatly itergi berjekdigini, durmuş hemde insanperwer häsiýetli meseleleriň çözülmegine, paragatçylygyň we durnuklygyň puwtrandyrmagyna ýardam etjekdigini aýtdy. Bu gaz geçirsi boýunça TV gaz uluk möhletliğin esasy günorta gündogar Aziýanyň iri ýurtlaryna iwerler. Döwlet başçylarymyz Hazar deňizindäki dostlyk ýatagynyň ulewadrot serişlerini birlikde gözlemek, işläp geçmek we özleşdirmek boýunça Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýolary düşünmek hakyna gol çekilen ähtnamanyň ähmiýetini aýratyn bellädi. Döwlet başçylarymyz munyň biziň ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň durmuşyndaky hakyky taryhy wakadygyny aýtdy. Bu waka Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň energetik ulgamyna hyzmatdaşlygyň täze tapgyryny alamatlandyrýar. Ýakyn gelecekde Azerbaýjanyň hyzmatdaşlary bilen birlikde amala aşyrylmagy gödeňli tutilýän bir giňme çörül taslama iki iri energetika döwletiň ägir türlü kuwatyny açmaga ýardam eder. Hazar sebäpine iri daşary ýurt maýasynyň çekilmegi üçin goşmaça oňoýly şertler döredilýär. Milli ykdysadyýetleriň okunly ösüşine, täze iş orunlarynyň döredilmegine, adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasy ýokarlandyrylmagyna kuwatly itergi berer. Hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Lewap welaýatyna gödöwçi edýän ornmasary hökümine vice-premier Meredowa garaşdyrylmadan şanly bayram münasibetli ýurdumyzyň gündogar sebätine täze örümçik we durmuş maksatly desgalaryň gurulşygyny bir gödöwçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew hatabat berip, goşmaça alaşyklar baglaşmak hakyna kararyň taslamasyny döwlet başçylarymyzyň garamagyna götürildi. Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watany şygarlygyny geçýän 2021-nji ýylyň ilkinji günlerini hormat prezidentimiziň gatnaşmagyna mühim desga Kerki Şywyrgan ugru boýunça elektrik geçiş ulgamy ulanmagy tapşyryldy. Şanly tenim nasibetli energetika ministrligi boýunça ýene de bir mühim desgany Lewap welaýatyna kuwaty 432 megawatt bolan gaz turbinaly elektrik beketini hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan howa elektrik geçişiniň türkmen bölегini ulanmagy bermek gödeňli tutulýar.
bir iki desganyň ulanmagy tapşyrylmagy Lewap vilayatynyň tarpejleriniň energiýa üpçünçligini gowlandyrmaga hemde Owganistan Sam Respublikasyna iberlen Türkmen elektrik energiýasynyň müçürini artdyrmaga ýardam berer. Puwdoň hünärmenleriniň bir desgalar gurulanyny tehnologiýa kadrlarynyň bir zaýdylmegini iýigderli we bir gödөгçülükde saklaýanlygy, bir ýerde alınıp bolýan işleriň depkinleriniň bolsa, olaryň belirlenen möhletinde ulanmagy tapşyrylmagyny üpçün edýänligi bellenildi. Bundan başga da elektrik energetika puwdogy garaşdyrmamyň şanly 30 ýyllygyna Sowgat hökümine Ahal Balkan hemde Balkan Daşoğul vilayetleriniň arasynda guruluşa alınıp bolýan halkalayyn elektrik ulgamynyň we podstansiýalar toplamynyň Ahal Balkan aralygynyň birinji tapgyryny ulanmagy tapşyrmagy meýilleşdirýär. Vice-premier hormatly prezidentimiziň odul beren taşlyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berip, ak mermerli paýtagtymyzyň gaýtaranmajak binagarlyk keşfini döretmek we abadanlaşdyrmak boýunça geçirilýän işler barada aýtdy. Şeýlekem garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllyg münasibetli ulanmaga beriljek öýrümçik we durmuş medeni maksatly iri desgalarda alınıp bolýan guruluşlardaky işleriň häzirki ýagdaý barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistany 2020-2025 ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna kesgitlenilen wezipeleri puwta laýyklykda ýurdumyzyň elektrik energetik ulgamyny mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işleriň ýüren wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli puwdoň kuwatynyň ýygyderli puwtalandyrylmagy, halkymyzy hemde ýurdumyzyň içinde durmuş we senagat maksatly desgalary elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçün etmek bilen birlikde Türkmen elektrik energiýasynyň goňşy döwletleri ilkinji nowatda Owganistan Sam Respublikasyna eksport edilişini artdyrmaga da ýardam berýär. Türkmenistan öz gün ortasynda goňşusyny hemme tarap bilen gollap berip, birnäçe möhüm taslamalary amala aşyrmak arkaly Owganistanyň durumjy ykdysat düzümleriniň täzeden dikeldilmegine ýardam berýär diýip milli liderimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz energetik ulgamyna goşmaça alaşyklary baglaşmak hakyndaky karary gol çekip, ony elektron resminama durançy arkaly vice-premiere iberdi. Hemde onuň ýerine getirilişine bir gödөгçüligi üpçün etmegi tapşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentime de ýurdumyzyň baş şäkerini abadanlaşdyrmak, şäkeriň inženerçilik tehnika we ýol ulug döneminiň kämilleşdirilmegi hemde şanly tenim nasibetli açyljak ähli desgalarda tasdiklanylan hil kadrlarynyň we işleri ýerine getirmegiň möhletleriniň bir zaýdylmegi bilen baglanyşly meseleleri hemişe gödөгçülükde saklamagyň zerurdygy barada vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Ögedew Türkmenistanyna tanlyk ykdysadyny ösürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny hemde ony amala aşyrmak boýunça ýerine getirilmeli çäreleriň meýilnamasyny taýýarlamaga ruhsat almak meselesi barada hatabat berdi. Türkmenistanyna 2019-2025 ýyllarda tanlyk ykdysadyny ösürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda täze maksatnamanyň kabul edilmegi, elektron hökümet ulgamyny döretmek boýunça ýerine getirilmeli wezipeleri kesgitlemegi, tanly bilim we tanly lukmançyk ulgamyny kämilleşdirmegi, bu ugurlarda hünärmenleri taýýarlamagy, şeýlekem döwlet hyzmatlar portalyna tanly hyzmatlary tapgyrlaýyn ýerleşdirmegi gödüňde tutýar. Bu maksatnamany amala aşyrmak boýunça çäreleriň meýilnamasyna ýerine getirilmeli işleriň anyk ugurlary, ýerine getirjileri we möhletleri kesgitlenildi. Şeýlekem vice-premier watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyg münasibetli ulug aragatnyjyk toplamyna hemde gödөгçük edýän Balkan vilayatyna ulanmaga beriljek desgalarda işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyna tanlyk ykdysadyny ösürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň hüdürünün taslamasy babatda birnäçe maslahatlar berdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli häzir ýurdumyzda umumilli maksatnamalar durmuşa geçirilýär. Olaryň gataryna tanlyk ykdysadyny ösürmegiň konsepsiýasy ileri tutulýar. Döwlet durunuş idaralarynyň işini kämilleşdirmek, elektron hökümet ulgamynyň ornaşdyrylmagy, ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmegiň 2020-2025 ýyllar üçin maksatnamasyny hemde garaşsyz watanymyzy we jemgyýetimizi mundan meýlekde ösürmegi gödüňde tutýan beýleki maksatnamalary üstünlikli amala aşyrmaga ýardam eder. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli sanlaşdyrmak, işleri has oňat guramaga, utgoşdurmaga, hemde netijeligine we kiline gödөгçük etmäge ýardam edýän netijeli durunuş guralydyr, hemde döwrüň gelen zerurlygydyr. Milli liderimiz döwlet idaralarynyň işiniň tertibine degişli üýtgetmeleri girmegiň zerurdygyny aýtdy. Şol idaralar öz nowatynda işiniň tanly ulgamy geçirilmegine taýýar bolmalylar.
Döwlet başlarymyz maksatnamany taýýarlamak işine üns çekip, vice-premieri geçirilýän işleriň diýipginlerini çartlandyrmagy hemde bu ugurda bellenlen çäreleriň amala aşylmagyny bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Hormat prezidentimiz şeýleken vice-premieri watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli gödekçilige diýen toplumlaryny hemde Balkan vilayatyna ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalarda işleriň barşyny gödekçilikde taklamagyň möhümdigini aýtdy we bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gryjew dokma önümleriniň elektron sewda binýadyny döretmek barada geçirilýän işler hakkında hatabat berdi. Vice-premieriň habar berýäli häzirki wagtda elektron binýat döretmek işleri dowam edip, onuň sahypalaryna dokma nişanlary, marketing hyzmatlary barada degişli maglumatlary ýerleşdirmek, şol sanyna çykarylýan dokma önümlerini satyn almak üçin elektron görnüşdäki targatlary resmileşdirmek gözüňde turýar. Şeýleken birinji tapgyrda sargyd edilen dokma önümlerini ýurdumyz boýunça eltilmegini, geljekde bolsa daşary ýurtlara iýerilmegini guramak meýilleşdirilýär. Elektron sewda binýady ýürütü programmalaryny bilen içinediler. Geljekde bir sewda binýadynyň daşary ýurtlaryň ýöňdebarjy sewda ulganlary hemde ýurdumyzyň bu gurda üstünlikli iş alyp barýan sewda ulganlary bilen hyzmatdaşygy ýola goýmak meýilleşdirilýär. Bu taslamany Dokma Senaty Ministrliginiň Altyn Asar Haryçynaslyk merkeziniň hemde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň birlikdäki tagalary bilen amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Şeýleken vice-premier hormat prezidentimize ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli sewda toplumyna hemde gödekçilige diýen Ahal vilayatyna ulanmaga beriljek disgalarda işleriň barşy hakkynda hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, sewda ulgamynyň badyr gatnaşyklaryna geçmegiň şertlerini, milli ykdysadyetimiziň gazananlaryny açyp görkezýän esasy puwdoklaryň hataryny girýänini beledi. Şunun bilen baglanykda harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrmak, harit bolşygyny üpçün etmek hemde içerki badary wirur bolan önümler bilen doldurmak esasy wezipeleriň hataryny durýar. Eksport uğurlu önümleriň önülüşini artdyrmagy aýratyn üns berilmeliler. Milli liderimiz önümleriň hiline, görnüşlerini artdyrmagy we gowlandyrmagy üns bermegiň möhümdigini aýdyp, vice-premieri bir näçe anyk görkezmeler berdi. Täze elektron sewda binýadynyň işe gidirilmegi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça 2019-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna hemde Türkmenistanyna 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyny ösürmegiň konsepsiýasyna kesgitlenen işleri ýerine getirmäge, şeýlekem nagdýar hasaplaşyklar toplamyny giňeltmäge ýardam etmelidir. Sanlylaşdyrmagy ilerletmek hemde intellektual ulgamlaryň işini üpçün etmek, şol sanyna milli ulgam giňişligini, internet hyzmatlaryny artdyrmak boýunça kanunlary işläp taýýarlamak, bu wagtda wezipeleri geljekde de ýerine getirmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz dokma önümleriniň elektron sewda binýadyny döretmek boýunça işleri çaltandyrmagyň möhümdigini çekip, bu wagtda vice-premieri bir näçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz täze gurulýan disgalaryň üstünlikli amala aşyrylýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň aýdyň subutnamalary bolup durýanyny bellemek bilen disgalarda dowam edýän gurulşyk işleriň hiline hemde bellenlen möhletlerde tamamlanmagyna bir gödekçilik etmegi tapşyrdy. Täze disgalaryň şol sanyna Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň ýyldan çygarylan geçýän ýylda o senagat toplumyny Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary tarapyndan gurulan täze disgalaryň ulanmaga berilmegi ýurdumyzyň sebetlerine ýaýdanlandyrylan bereketli türkmen topragyna geçirilen önümler bilen badarlar doldurmak boýunça döwlet maksatnamalaryny ýerine getirmäge gönükdirilen özgertmeleriň netijeligine şaýatlyk edýär. Ýurdumyzda adyk bolşygyny hasy üpçün etmek döwletimiziň durmuş ykdysady ýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzyň telekeçileri adyk hukuklygynyň esaslaryny puwtalandyrmakda möhüm orna elep, döwrewap ýokary tehnologiýaly ýaratyşgany toplumlaryny gurmak bilen öňümçükde gaýtadan işleýän senagatyň täze döwrewap enjamlaryny ulanýarlar. Milli liderimiz ýurdumyzyň durly künjeklerini telekeçileriň guran ýaratyşganylaryny ýaz pasynyň ilkinji aýyna ulanmaga bermegiň adyk bolşygynyň hasy üpçün edilmegine hemde şol dawarlaryň çägine güneşli ülkemiziň sahawatly topragynyň bereketi bolan obagyjyk önümleriniň, göýek bakça, miwe önümleriniň we ir ýemişleriň giňirimli sergisiniň gurulmagynyň möhüm ähmiýetiniň boljakdygyny belläp, vice-premierler Gryjew hemde Urazgelliýew bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyw Türkmenistanyň 2021-2025-nji ýyllarda beden terbiýany we sporty gollamagyň hemde ösürmegiň maksatnamasynyň hemde ony amala aşyrmak boýunça ýerine getirilmeli çäreleriň beýnamasynyň taslamasyny işläp taýýarlamak boýunça geçirilen işler barada hatabat berip, degişli kararyň taslamasyny döwlet başlarymyzyň garamagyna götürildi.
bir maksatnama Türkmen sportunu gollamak we raýatlaryň saglygyny berkitmek, üsüp gelýän ýaş nesli sport söýmek, halal zähmete hormat goýmak ruhuny terbiýelemek, bitew ulgamly kemale getirmek hemde türkmen milli sportuny dünýä derejesinde ýokary götürmegiň ygtybarly hukuk, guramaçylyk we maddi tiýen kesatlaryny kämilleşdirmek maksady bilen işlenip taýýarlandy. Türkmenistanda beden terbiýän we sportu gollamagyň hemde ösdürmegiň kanunçylyk bunyadyny kämilleşdirmek, daşary ýurtlaryň degişli sport guramalary bilen hyzmatdaşlyk göstermek hemde burada fanly we innowasion tehnologiýalar babatda dünýä tejribesiniň gazananlaryny ýurdun sport gomuna ornaşdyrmak, ýaşlaryň arasynda beden terbiýäni hemde sportu ösdürmek, halkary derejeli ussat türgenler taýýarlamak, beden terbiýe we sport babatdaky almy ösdürmek hemde beýleki wajyp çäreler maksatnamanyň esasy wezipesi hökümine kesgitlendi. Bu çärelerin hemmeti milletiň saglygyny berkitmäge, ketellerin öňüni almaga hemde türkmen sportuny dünýäde öňdäki ornlara çykarmaga gönükdirlenler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli saglyk goraşlygymny kämilleşdirmek boýunça işe aýratyn möhüm ähmiýetiň berilýänini aýtdy. Ýurdumyzyň paýtagtynda hemde sebitlerine häzirki zaman sport sagaldyş, saglyk goraş merkezleriniň gurulmagy şol işiň möhüm orlarynyň biridir. Milli liderimiz häzirki zaman türkmen jemgyýetine tagdyn durmuş ýelgelerini wagt etmek hemde ornaşdyrmak, köpçülikden beden terbiýe sagaldyş hereketini we sportuň durly görnüşlerini hemme tarapdan ösdürmek, beden hemde ruhy taýdan kämil ýaş nesli ösdürip ýetişdirmek boýunça geçirilýän işlere aýratyn ähmiýetiň berilmeligine üns çekdi. Beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin ýurdumyzda köp orly düzümler edildi. Bu bolsa dünýäniň ýokary ölçeglerine we talaplaryna kabap gelýän milli sport lugumynyň düredilenligini görkezýär. Hormat prezidentimiz hüdürlüğünün taslamağını makullap, degişli kararı gol çekdi. Hem de onu elektron resminamı duran şarkali vice-primeri iyi verip, onu kesgitlerinin vezipeleri yerine getirmek boyunca anık görkezmeler verdi. Meclisin başında sonra hormat prezidentimiz Saglyk goraş we Derman Senaty ministri Aman Nepesowy güni video aragatnaşyga çağırdı. Minister saglyk goraşlygymyna daşary ýurtda hyzmatdaşlar, şol sanyna Germaniýanyň öňde barjy klinikalary we olaryň tejribeli professor lukmanlary bilen ýola goýulan gatnaşyklar barada hatabat berdi. Şu günler saglyk goraş boýunça 9-njy Türkmen German forumy geçirilýär. Onuň dowamyna häzir çenli alınıp bolan işlere ser salynıp, öňde durýan nowatdaky wezipeler kesgitlenýär. Teleköprü arkaly geçirilýän bir forumda hormat prezidentimiziň tagdyn ene, tagdyn çağı, tagdyn geljek dörelgesinden ugralanyp, urologiýanyň we binanlaryň saglygyny goramak boýunça lukmançylygyň möhüm meseleleri ara alınıp maslahat taşlýar. Beçäre saglyk goraşyň hil kepilligini üpçün etmek üçin iki ýurdun hünärmenleriniň lukmançylygyň dürli gollary boýunça ketelleri anyklamagyň hemde bejermegiň täze usullaryny we ölçeglerini birlikde işläp taýýarlamagy hemde amali lukmançylyga ornaşdyrmaga itergi berer. Şonuň bilen birlikde bir lukmançylygyň wajyp meselelerine başlanan almy işleri dowam etmek üçin nemis lukmanlarynyň baý tejribesini ulanmak boýunça alınıp barýan işleri hemde burada döredilen Türkmen German mektebiniň işini dowam etmäge ýardam berer. Hatabatyň başynda hormat prezidentimiziň ýol başlygyny ýurdumyzda ketelleriň öňüni almak we olary ýok etmek boýunça maksatnama bilen çäreleriň durmuşa geçirilýäni barada aýdyldy. Şonuň bilen baglanykda Merkez Aziýa ýurtlarynyň arasynda ilkinji bolup Türkmenistanyny belli alynan Sputnik we sanjymyna degişli meseleleriň üstüne durulup geçildi. Bildiňçäli häzirki wagtda bu sanjymyň synyk işlerini geçirmäge geçildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, lukmançylykda dünýäniň gösen ýurtlary, şol sanyna Germaniýa Federativ Respublikasy bilen giňerimli gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň ýurdumyzyň saglyk goraşlygyny ösdürmekde möhüm ähmiýetli iş bolup durýanyny aýtdy. Şol işler Türkmen milli lukmançylyk ilminiň, biliminiň we tejribesiniň Ýewropa ölçeglerine laýyklykda ösdürilmegine uly goşant goşýar. Döwlet başlarymyz ýogurdaky işleri dowam etmegiň zerurdy barada aýdyp, geçirilýän Türkmen German forumynyň uly ähmiýeti eýdigini bellädi. Munyň özi ilkinji nowatda halkymyzyň geljegi bilen baglanşyklydyr diýip milli liderimiz aýtdy. Şunu ýeneňiň sagdynlygyny, sagdyn çağlaryň hem dünýä inmegini kepillendirýär. Bu bolsa milletimiziň sagdyn geljegini ugrudynýar. Şoňa görä büýrelgäniň hemişe birja edilmegine aýratyn üns berilmelidir diýip hormat prezidentimiz bir näçe degişli tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz Russiýanyň Türkmenistany belli alynan Sputnik we sanjymy barada durup geçip, bu işleriň ýagny ýokanç ketelleriň garşysyna göreşmek we olaryň öňüni almak, şeýle ketelleri ziýansızlandyrmak ornuna öňde golan wezipeler çözmek bilen barlykda meýilleşdirilen işleri dowam etmegiň mümkindigini aýtdy.
Vavatda hormatly prezidentimiz Russiya Federatsiýasyna işlenýän nowatdaky Epivak korona diýen täze sanjymyny şeýlekem beýleki hyzmatdaş ýurtlar tarapyndan işlenip taýýarlanýan degişli ýugnaş sanjymlaryny Türkmenistanda belgi almak boýunça işleri dowam etmek babatda ministre birnäçe taşyklar berdi. Hormatly prezidentimizin belleşýäli ýurdumyzda insan saglygynyň pugtlandyrylmagy, adamlaryň dürejlikli dähmet çekmegi we ýokary derejeli din almak üçin ähli amaty şertleri üpçün etmek durmuşa geçirilýän döwlet ýadatynyň ileri tutulýan orlarynyň biridir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dürejlik beýasçylyklaryny elan etmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Degişli ministerlikler, puwduklyň dolanış idaralary hemde jemgyçlik guramlar bilen birlikde şanly tene başlanýan dürli beýasçylyklар elan edilýär. Dürejlik beýasçylyklaryň birnäçesi gazetleriň we jurnallaryň redaksiýalary tarapyndan elan edildi. Bu gurdaky işler dowam edýär. Şu ýyl geçiriljek halkara çäreleriniň ataryna dünýä döwletleriniň estrada aýdymçylarynyň gatnaşmagyna meşhur türkmen aýdymyny ýerine ýetirmegiň usatlygy boýunça halkara beýasçylygyny Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýaş dizaýnerleriniň arasynda bedek işler boýunça halkara beýasçylygyny elan etmek gözüňde turýar. 2021-nji ýylda Türkmen paýtagtyna geçiriljek halkara sport ýarşlaryny ýokary derejede alyp görkezmek we teswirlemek işlerini ýola goýmak maksady bilen şu ýylyň maý aýynda sport ýarşlaryny teswirlejileriň arasynda beýasçylyk elan etmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, täze zekinleri ýüze çykarmakda ilaty, aýratynda ýaşlary dürejlige çekmekde, dürejlik beýasçylyklaryny geçirmegiň ähmiýetini bellädi. Şunun bilen birlikde ýedi watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli halkara beýasçylyklarynyň gurulmagy, ýurdumyzyň häzirki döwürde dürli ulgamlarda gadanýan üstünliklerini, halkymyzyň baý medeni, taryhy mirasyny wagt etmäge ýardym eder diýip döwlet başçylygy aýtdy. Hemde vice-premieri degişli çäreleri türkmeniň ruhyna mahsus ýagdaýda ýokary guramaçyk derejesine geçirmek babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gerliýew şu günler ýurdumyzyň vilayetlerine mögsümlen obagçylyk işleriniň dowam edýänligi, goýuça hasylynyň düýbüni tutmak boýunça ýazgy ekiş mögsümine taýýarlyk işleriniň geçirilýänligi barada hatabat berdi. Ýurdumyzda goýuça ekişini talaba laýyk geçirmek we obagçylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek boýunça işleri belirlenen möhletde ýerine ýetirmek maksady bilen ýazgy ekiş mögsümine ulanjak obagçylyk tehnikalaryny hemde gurallaryny abatlap mögsüme taýýarlamak boýunça degişli işler dowam edýär. Döwlet başçylygynyň garamagyna kararyň taslamasy götürilenip, oňa laýyklykda şu ýyl 620 000 hektar meýdanyna gowy çekip 1.250.000 tonna hasyl ýygnamak meýilleşdirilýär. Şeýlekem vice-premier owesynagy toplamyna hemde gödöwçi edýän Mary vilayatyna gurulýan disgalarda işleriň barşakyna hatabat berdi. Hyzgutana Aşgabat şäherine Halkara Ahalteki Açylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alaba Aýtleri Assosiasiýasynyň merkeziniň hemde Halkara Türkmen Alaba Aýtleri Assosiasiýasynyň binalary toplamynyň ýurdumyzyň ähli wilayatlaryna Halkara Türkmen Alaba Aýtleri merkeziniň gurulşyk işleriniň barşy şu ýyl Mary vilayatynda geçirilmegi meýilleşdirilen Türkmen bedewiniň milli bayramyny ýokary derejede guramak boýunça alınıp bolýan işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, meýdan işlerini belirlenen möhletlerde we ýokary ýyly geçirmek üçin agratien kadralaryň berja edilmegini bir gödökçülükde taklamak taşyrdy. Şunda döwlet başçylygy obagçylygyna bugdoýyň, paxtanyň we beýleki kinleriň bereketli hasylyny almaga ýardym edýän almaň soňky gadanlaryny hemde döwrewap tehnologiýalary işin gornaşdyrmak möhümdigine aýratyn üns berdi. Milli liderimiz owesynagy toplamyny we beýleki puwdaklary sadaşykly ösdürmegiň hemde daşky şow goramagyň halkymyzyň amatly durmuş şertlerini üpçün etmegiň möhüm şerti bolan suw serişleriniň netijeli ulanmagynyň döwlet durmuş ykdysady ýasatynyň esasy urlarynyň biridigini bellädi. Hormatly prezidentime de Türkmenistana 2021-nji ýylda goýuçanyň ýokary hasylyny ýetişdirmek hakynda karara gol çekip, ony elektron resminame durmuşy arkaly vice-premieri iberdi we bu gurda degişli görkemeler berdi. Döwlet başçylygynda vice-premieri o milli maksatnamasynyň amala aşyrylmagyny, şol sanyna şanly bayramçylyk münasibetli owesynagy toplamyna hemde gödöwçi edýän Mary vilayatyna möhüm desgalaryň gurulşyk işlerini bir gödöwçülükde taklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentime de halkymyzyň asyrlar aşyp biziň günlerimizde gelip geten milli mirasyny, ahalteki bedewlerini we türkmen alaba aýtlaryny ösürip ýetişdirmek üçin ähli zerur şertleriň düredilmeligine degişli ol başlaryň ünsini çekdi. Çünkü bütün dünýäde uly gyzyklanma döredýän bu gymmatlyklar biziň bu sanjymyzdyr. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygyna da watanymyzyň muqaddas garaşdyrlygynyň şany tenesi münasibetli ulanmaga beriljek degişli desgalaryň ähmiýetini bellädi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Merýedow Türkmenistana Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýada we Awganystana tergetler dolandyrmak we Merkezi Aziýada nije terişlerine garşy görüşmek maksatnamalarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Halkara guramalar we döwletara birleşikleri şol sany Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşyklary ösürmek hormat prezidentimiň daşar siýasat strategiýasynyň esasy ugrularynyň biridir. Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlykda paragatçylyk we howpsuzlyk, durnukly ykdysady ösüş, saglyk goraş, bilim, ilim we medeniýet ulgamlaryna tebit we milli derejede amala aşyrýan uzak möhletlerin maksatnamalar we taslamalar mühim ähmiýete eder. Olaryň ataryna 2003-nji ýyldan bäri durmuşa geçirilýän Merkezi Aziýada we Awganystana terhetleri durandyrmak hemde Merkezi Aziýada nije terişlerine garşy görüşmek maksatnamalaryny görkezmek bolar. Häzirki wagtda 2021-nji 2025-nji ýyllara gönüktirilen Merkezi Aziýada nije terişlerine garşy görüşmek maksatnamasynyň 7-nji tapgyry we Merkezi Aziýada we Awganystana tergetleri durandyrmak maksatnamasynyň 10-njy tapgyry boýunça maliýe araşyklarynyň taslamalary taýýarlandy we ýurdumyzyň degişli idaralary tarapyndan seredildi. Merkezi Aziýada we Awganystana tergetleri durandyrmak maksatnamasynyň çäklerini geljekki 5 ýylyň dowamyna terget we gümrük howpsuzlygyny ýokalandyrmak boýunça Merkezi Aziýa döwletleriniň we Awganystanyň arasynda hyzmatdaşlyk berkitmek babatda ýardam bermek, terget ýaka sebetlerde ýerli ykdysady ösüş arkaly ilatyň durmuş şertlerini gowlandyrmak, terget dolanışylgamyna ýöňde barjy halkara tejribeleri we maglumat teňküsürleri ornaşdyrmak, transmilli jinaýatçylygy ýüze çykarmak we dernemek üçin hukuk goraýjydarlara golluk bermek, haritlaryň sergetlerden geçirilmeginiň sanly amallaryny kämilleşdirmek we bu babatda sewit sewdasyny puturlandyrmak boýunça çäreleriň amala aşyrylmagy meýilleşdirilýär. Merkezi Aziýada nije terişlerine garşy görüşmek maksatnamasynyň çäklerini indiki 5 ýylyň dowamyna amala aşyryljak çäreler halkara tejribeleri esaslanyp nije terişleriniň bir kanun dolanşygyna garşy görüşmek boýunça milli kanunçy kämilleşdirmäge we durmuşa geçirmek babatda golluk bermäge, tagdyn jemgyýet howpsuzlygyny berkitmek üçin nije terişleriniň bir kanun dolanşygynyň öňüni almaga, tebit derejesinde nije terişleriniň bir kanun dolanşygyna garşy görüşmek boýunça bitegi maglumat ulgamyny döretmäge, milli maglumat torlary emele getirmäge, ýurdumyzyň Ýewropa Birleşigi, Birleşen Milletler Romasynyň nijeler we jinaýatçylyk baradaky müdürligi, bütün dünýä saglyk goraş guramasy we beýleki halkara guramalar bilen birlikdäki hyzmatdaşlyk geňeltmäge gönüktirilenler. Vice-premier döwlet başçylarynyň garamagyna 2021-nji 2025-nji ýyllara gönüktirilen Merkezi Aziýada nije terişlerine garşy görüşmek maksatnamasynyň 7-nji tapgyry we Merkezi Aziýada we Awganystana tergetleri durandyrmak maksatnamasynyň 10-njy tapgyry boýunça maliýe araşyklarynyň taslamalaryny hödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklaryň okunly ösýänliginiň ähmiýetini bellädi. Birlikde amala aşyrylýan hemde durmuşa geçirilýän taslamalaryň we maksatnamalaryň onlaşasy, şol sanyna Merkezi Aziýada we Awganystana tergetler durandyrmak hemde Merkezi Aziýada nije terişlerine garşy görüşmek maksatnamalary munyň aýdyň suwutnamasydyr. Şol maksatnamalar ählimum paragatçylyk we howpsuzlygy öpçül etmek, ählimum howplara hemde häzirki döwrüň wekimlerine garşy durmak ýaly mühim ulgamda netijeli hyzmatdaşlygy puturlandyrmaga ýardam edýär. Döwlet başçylarymyza ýurdumyzyň bu ulgamda giň hyzmatdaşlyk orunyna çykyş edýänini belläp, hemde hüdürlüğünün teklipleri makullap, vice-premier bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow ýurdumyzda amala aşyrylýan durmuşy ykdysady özgertmeleriň hukuk bunyadyny kämilleşdirmek, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak hemde Türkmenistanyň prezidentiniň daşar siýasat başlangyçlaryny öňe ilerletmek boýunça milli parlamentiň alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Häzirki döwürde milli liderimiziň deputatlaryň öňüne goýan anyk wezipelerini durmuşa geçirmegiň çäklerini bir näçe täze kanun taslamary işlenip taýýarlanýar. Üýtgetmeleriň we goşmaçylaryň gezilmegini talep edýän hukuk namalary seljerilýär. Şeýlekem milli parlamentiň ýol başdy, halk maslahatynyň agdalarynyň taýlawlaryny guramaçylykly taýýarlyk görmek boýunça mejlisiň alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Mejlisiň wekilleri Türkmenistana ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyndan hemde bu maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň meýilnamasynyň gelip çykan wezipeleri wagt etmek maksady bilen ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri we talipleri bilen duşuklar geçirdiler.
Meclisin deputatlary iri jemgyçi guramalar bilen birlikde Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynyň syýasy jemgyçilik ähmeti mukaddes garaşdyrmadan şanly 30 ýylygyna taýýarlyk görmek hemde ýurdumyzda amala aşyrylýan giňerimli özgertmeler bilen baglanyşykly maslahatlary we duguşuklary işe gatnaşýarlar. Hormat prezidentimiz durmuş ykdysady özgertmeleri depkinli ösdürmäge, Türkmen jemgyýetini demokratiýalaşdyrmaga, ýurdumyzy innowasion taýdan ösdürmäge gönükdirilen möhüm wezipeleri çözmek bilen barlykda kanun çykarjyk işiniň ähmetini bellädi. Döwlet başlarymyz halk maslahatynyň agdalarynyň taýlaw mögsümine taýýarlyk görmek barada ähmetine geçip, ony ýokary guramaçyk derejesinde geçirmegiň möhümdigini aýtdy. Türkmenistanyň meclisiniň saýlawlar bilen baglanyşykly işlerde vilayet, etrap we şäher halk maslahatlaryna guramaçylyk usuliýet kömegini bermegi zerurdur. Şol saýlawlar jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmakda möhüm ädime öwrülip, jemgyýetiň we döwletiň durmuşyna, öz konstitusiýon hukuklarynyň amala aşyrylyşyna halkymyzyň işin gatnaşýanyny görkezmelidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň sekretary Amanow giňerimli harby özgertmeleriň durmuşa geçirilişiniň barşy barada gatabat berdi. Şol özgertmeleriň esasy gurlary milli goşunyň gorunç kuwatyny döwre baplaşdyrmakdan we pugtlandyrmakdan, teň taýdan gaýtadan injamlaşdyrmakdan, harby işgärleriň hüner taýýarlygyny ýokalandyrmakdan hemde harby gullukçylaryň we olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowrandyrmakdan ibaretdir. Şeýlekem ýurdumyzda her ýylyň 27-nji ýanwaryna bellenýän Watan goraçlarynyň günni bayram etmäge taýýarlyk görülüşi barada gatabat berildi. Hormat prezidentimiň gatabat dinläp, halkymyzyň parahat, asuda durmuşynyň we dörejilikli ähmetiniň kepili bolan ýararly işleriň gorunç kuwatyny ýygydirlip pugtlandyrmagyň hemde harby mümkinçiligi artdyrmagyň ýüreýän wajypdygyny belläp, garaşdy Türkmenistanyň öz bitaraplyk derejesine hemişe agrarly bolandygyny we şeýle boljakdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyza harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmäge degişli anyk görkezmeler berip, mukaddes garaşdyrlygymyzyň tütünlerini berkitmekde hemde bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň durmuş ykdysady ösüş maksatnamalarynyň ähretiniň üstünlikli amala aşyrylmagynyň gözbaşy bolan jemgyýetçilik syýasy ýagdaýy saklamakda bu düzümleriň eýilýän uly ornuny aýratyn bellädi. Milli liderimiz Watan goraçlarynyň günni bayram etmäge degişli meselelere geçip, bisenäni ýokary guramaçyk derejesine geçirmegi hemde şu ýyl bellenilýän Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şöhratlyk 30 ýyllygyny munasyp garşylamaga ykjam taýýarlyk görmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň meclisine gatnaşyga güldönüp, şeýle diýdi. Hormat Ministrler Kabinetiniň agdalary atawatanymyzyň garaşdyrlygyň 30 ýyllyk şanly jubileýli başlany. Geçen 30 ýylyň içinde biz mehriban halkymyzyň giňden gollamagynda edi ýarymyzda hem köp işleri amala aşyrdyk. Köp sanly möhüm soraglary çözdük. Şäherlerimiz we hem oğullarymyzy döwür hem derejede düýpli özgertdik. Bu tarihi ve ulug maksatları nazarlayan tutumlu işler durmuşa geçirmekte her bir yollaşın münasip goşundy bardyr. Ne şoňra biz olaryň işine münasip hem baha bermeliler. Bayramçylyk münasibetde olary döwlet firmalary hem firmalar. Hem şoňdan wagtda men bu işlere dogry baha bermek üçin her bir yollaşynyň işçilik we onuň esasy zähmet hem sypatlaryny şeýlem garaşa bir tarap döwletimiziň hem ösüşine goşun hakyky goşundyny anyk görkezýän hem häsiýetname hem taýýarlamagy her ýerinde hem taşyrýar. Hormat Ministrler Kabinetiniň agdalary biz gün tertibine giýerilen soralar ara maslahatlaşdyk. Şoňdan Ministrler Kabinetiniň sanly video aragatnaşyk arkaly meclisini geçirip gutorýar. Men esasy ähliňe ber jan saglygyny, maşgala wadaşylygyny ber karar atamynyň gullaw esmoluny alyp baran işlerinde ulysynlyklary arzu edýän. Sag bolun. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs.
Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurtda badar gatnaşyklaryny ösürmek, ykdysadiyetde hususy işçiligiň paýyny ýokurlandyrmak, kiçi we orta iş öwürlügi ösürmäge ýardam bermek, hemde sewda we hyzmatlar ulgamynyň işini hasam netijeli guramak maksady bilen işçiligiň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emleginiň hususlaşdyrylmagy hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Mali we Ykdysadiyet Ministrligini satylmagy belinen degişli sewda dukanlaryny, restoran we sewda öýüni olaryň işiniň esasy urlaryny we iş ýerlerini saklap galmak şertini Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalaryna belinen tertipde göni salgyly satma arkaly hususlaşdyrmak tapşyryldy. Türkmenistanyň neft gaz synatyny ösürmiň 2030-njy ýyl içinde urşyn maksatnamasyna laýyklykda neft gaz pudugynyň öňüne goýulan wezipleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen Neft döwlet konserni degişli meşwerde dürli ölçüwli birok turbolaryny satyn almak bardy. Xitay Halk Respublikasynyň Honhua International Co. Ltd kompaniýasy bilen şertden alışmagy tiýar berildi. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň sarpejleriniň elektrik energiýasy bilen üçünçiliginiň ygtybarly bolmagyny we ýurdumyzyň energiýa ulgamynyň özüňi ähtiýaçlandyrylmagyny hasam berkitmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Energetika Ministrliginiň Türkmen Energiýa Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 31-nji ýanwaryna çykaran 1619-njy kararyna laýyklykda ahal balkyn we balkyn daşowy ýokary voltly asma elektrik geçirisiniň we beketleriniň gurulşy üçin zerur bolan enjamlary, materiallar we awtotechnikalar satyn almak barada baglaşan şertnamalary ýurdumyzyň energiýa ulgamynyň ygtybarlygyny ýokurlandyrmak üçin zerur bolan enjamlary, materiallar we awtotechnikalar satyn almak barada daşary ýurt kompaniýalary bilen goşmaçy alalaşyklar baglaşmagy tiýar berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmek, şeýle-de berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe Türkmenistany sporty gollamak we ýylatyň saglygyny berkitmek, ziýanly enliklere garşy göreşmek, ösüp gelýän ýaş nesli sporty söýmek, halal zähmete hormak goýmak ruhuny terbiýelemek, bütün ulgamyny kämilleşdirmek, hemde türkmen sportyny hasam belinde götürmek ygtybarly hukuk, guramaçylyk we maddi texnik esaslarını döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň 2021-2025-nji ýyllarda beden terbiýany we sporty gollamak hemde ösürmek maksatnamasy, şu maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň meýilnamasy tasdiklandy. Sport we ýaşlar siýasaty ministrligine, beýleki ministrlikleri we puduklaryň dolandyryş edaralaryna hemde welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine maksatnamanyň amala aşyrylmagyny öpüşün etmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe welaýatlarda ýerden, suwdan, owa hojalyk tehnikalaryndan we mineral dökünlerden netijeli peýdalanmak, agrotexnik şäherler ýokary hili durmuşa geçirmek arkaly paýtanyň öňdürilýän möçberlerini hasam artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda owa hojalyk we daşky urşa gorumak ministrligine ahal, balkan, daşowy, lewap we mar welaýatlarynyň häkimliklerine yerlerin kärinleşilerinin, peýdalanjylarynyň we eýeleriniň işini ýokary derejede gurama arkaly 2021-nji ýylda Türkmenistan boýunça degişli meşwerde paýta öňdürilmegini öpçün etmek. Gowaçanyň tohumlaryny etraplar boýunça toprak howa şertlerine görä owa hojalyk we daşky urşa gorumak ministrligi tarapyndan tasdiklanan meýilnama laýyklykda ýerleşdirmek tapşyryldy. Paýta öňdürjiler bilen şertnama baglaşmak esasyny olar agrotexnikanyň kadrlaryny laýyklykda amatly möhletlerdi. Owa hojalyk we daşky urşa gorumak ministrligine gowaça ekiljek meýdanlary ýokary hilli gowaça tohumynyň ýeterlik möçberi bilen ýerleri ekişe taýýarlamak, gowaça ekmek, oňa ýydak etmek we paýta ýygmak bilen bagly teknik hyzmatlar bilen öpüşün etmek. Suw hojalyk bardaky döwlet komissiyasine degişli suw bilen öpüşün etmek. Türkmen Himiýa döwlet konsernine dökünleriň degişli möçberi bilen öpüşün etmek tapşyryldy. Häzirse hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak gutlawmyzy şeýle diýilýär. Onuň aly häzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Täze il münasibetli size we
yurdumuň raýatlaryna berk jan saglyk, geljek bolan ynam hemde parahatçylyk ardy edýän. Frank Walter Steinmeier, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Täze il münasibetli size we siziň maşgalaňyzda ählak gowluklar ardy edýän. Goý 2021-nji ýylda size saglyk, geljek bolan ynam hemde bagtly pursatlar hemra bolsun. Şu aýratyn döwürde maňa bildirýän ynamyňyz hemde raýdaşlygyňyz üçin size tüý sürekden hoşallygymy beýan edýän. Angela Merkel, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň federal kansleri. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Täze il münasibetli size tüý sürekden bagtyarlyk ardy edýän Sergio Mattarella, Italiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle setirler bar. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Täze il münasibetli size we siziň ýakynlaryňyza bagyt we saglyk ardy edýän Ibrahim Muhammed Solih, Maldivler Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistanyň Saglyk Goraýşy we Derman Senaty Ministrliginiň Halkara Ilmi Okuw Merkezini 2 günläp onlaýn tertipde dowam eden Saglyk Goraýşy boýunça 9-njy Türkmen-German forumy öz işini tamamlady. Bu teleköpri Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München Universitetiniň Grossharden klinikasynyň alim professorlar hemde ýurdumyň döwlet tüzümleriniň we ilmi kliniki merkezleriniň Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Universitetiniň şonuň ýaly Saglyk Goraýşy ulgamynyň bolanatlardaky hemde paýtagtymyzdaky tüzümleriniň ýolbaşçylaryny we wekillerini birleşdirdi. Online tertipde 2 günläp dowam eden nowatdaky forum iki ýurdun halklarynyň arasyndaky üstünlükli ösürilýän hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy, Türkmenistanyň saglyk goraýşy ulgamyny döwrüwaplaşdyrmak boýunça bilelikdäki tatlamalary işläp taýýarlamagy, öňde barja tehnologiýalar hemde enjamlary ornaşdyrmagy, ilmi işgärler hemde ýokary derejeli hunermenler taýýarlamagy mümkinçilik berge. Şu gedeki online duşuň jemleýiji gününe enäniň we çağanyň saglygyny goramak meselelerini aýratyn ünserildi. Lokmançylygyň boğrunyň Türkmenistana hemde Germaniýadaky ýagdaý barada çykyşlar dinlenildi. Öňnaliş çäreleri beýan edildi. İşgärleri okutmagyň häzirki zaman çözgütleri hemde aýratynlyklary barada gurrun edildi. Forumyň çäklerini häzirçe alanyp barlan işlere ser salanyp, öňde durýan ilkinji nowatdaky wezipeler kesitlenildi. Forumyň barşyny esasan arkada prezidentimiň sagdyn ene sagdyn çağa sagdyn geljek ýörelgesinden ugur alanyp, urologiýanyň we denalaryň saglanyny goramak boýunça lukmançylygyň möhüm meselelere aralyp maslahatlaşyldy. Saglyk goraýşyň derejesini ýokarlandyrmagy gönükdirilen çäre, iki ýurdun hunermenleriniň lukmançylygyň dürli gurlary boýunça keseleri anyklamagyň hemde bejermegiň täze usullaryny we ölçeglerini bilelikde işläp taýýarlamagy hemde amal lukmançylygy ornaşdyrmagy itergi berer. Şonuň bilen birlikde lukmançylygyň wajyp meseleleriniň aralyp maslahatlaşylmagy, dostlukly ýurdun lukmanlarynyň baý tejribelerini öwrenmäge, ornaşdyrmagy hemde bu gurda döredilen Türkmen-German mektebiniň işini dowam etmäge ýardam berer. Forumyň barşyna çykyş eden Germaniýaly professor Klaus Parhofer bu gedeki çäreniň möhüm ähmiýetini ýatyp, Türkmen-German hyzmatdaşlygyny hemişe üns merkezine saklaýan üçin gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Ol öz çykyşyna 2020-nji ýylda bütün dünýä üçin dartgynly ýyllaryň birinde de iki ýurdun arasynda saglyk goraýşyň kesitli urlary boýunça iki taraplaryň bähwetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň dowam edenligini, Germaniýaly hunermenleriň toparynyň hyzmatdaşlygyň çäklerini, bir neçe gedek Türkmenistanyň paýtagtynda bolanlyklaryny, munyň özüniň bolsa kyn ugurlarda da hyzmatdaşlygyň gollanylýanyny suwda edenligini uly bu ýysanyçylan bellädi hemde hormatly prezidentimide hoşallyk sözlerini beýan etdi. Milli liderimiň taýýarlary netijesinde Germaniýa bilen saglyk goraýşyň esasy urlary boýunça hyzmatdaşlygyň berk binýadynyň goýulynyny eşgär eden bu forum öz işini tamamlady. Şeýle hem Türkmenistanyň Sowda Senagat idarasynyň hemde Portugaliýanyň Sowda Senagat palatasynyň ýolbaşçylarynyň arasynda onlaýn duş geçirilip onu hyzmatdaşlyk etmegiň geljek urlary aralyp maslahatlaşyldy. Taraplar özara söhbetleşýän barşyny ykdysadyýetiň möhüm urlary barada pikir alşyp, gatnaşyklara hatam kämilleşdirmeklige gyzyklanmalaryny beýan etdiler. Türkmenistan parahatçylygyň ynanşmagyň watan ýylyna ak garyň watanymyzyň ähli künjegini nur paýlap ýagmagy topraga içilen rızkal bereket bolup şanly ýylymyzyň üstünlikleri we senjekdigini alamatlandyrýar. Mar welaýatynyň gün ortasyna ýerleşýän Batkyz Döwlet TV gorahanasynyň ak lawasy wetsenmegi insan kalbyny joşa getirip bereketli topragymyzy ajaýyp owadan görnüşe emele getirýär.
Hormat Prezidentimiň ekologiýany we tebigat gorumak, onuň täfin ösümlik we haýwanat dünýäsyni baýlaşdyrmak barada öňde goýan wezipelerini uralyp, ýurdumyzda hereket edýän döwlet tebigat gorakhanalaryna giň gerimli işler ýoly goýulýar. Şeýle wezipelerden uralyp işleýän özüniň tebigat aýratynlygy we ösümlik dünýäsi bilen tapawutlanýan Batkyw döwlet gorakhanasyna edilýän işler hem sanardan kendir. Gadymete siňip giden baý taryhy öz bolşly gözelligi bilen görünler haýrany galdyrýan Batkyw döwlet tebigat gorakhanasy, edil watanymyzyň günürtü bölügünde Mar welatynyň Serkedawat hemde Ahal welatynyň Sarys etrawynyň şäherlerine ýerleşýär. Batkyw döwlet tebigat gorakhanasyna garyň ýagmagym insan kalbyny joşy getirip, bereketli topragymyzy öz bolşy ajaýyp owadan görnüş emele getirdi. Her pasyň özüniň tebigat gözelligi, beýleklerden tapawutlandyrýan aýratynlygynyň bolşy ýaly, gaç pasynyň hem temiz howasy, ajaýyp gözelligi, daşda gorugy aklygy owadan görnüşe besleýär. Pisse tokoýlarynyň tutuşlugyny ak gar bilen örtülmegim tebigatyň ajaýyp terpaýdyr. Gar bilen örtülen meýdanlary, erkany gezip beren guşlardyr, beýleki ýabany haýwanlarym öz bolşy gözellik çaýdy. Halkymyzda ak gar bereket bolşylygynyň nişany hasaplanyp, topragy suwdan gandyryp, edermen babydaý hanlaryň owa hujuluk ekinlerine bolan howeslerini artdyrýar. Owa hujuluk ekinleriniň sehra ösümlikleriniň bitkinli, hasyly bolmagyny öz täsirini ýetirýär. Batkyw döwlet gorakhanasy ýurdumyzyň esasy gorakhanalarynın biri bolmak bilen haýwanat dünýäsiniň baýlygyny, ajaýyp ösümlik dünýäsini, aýratynam gulanlaryň ýeketek saklynyp galan topragyny, iň iri seýrek pisse tokoýlugyny gorap saklamakda, geljeki nesillere miras galdyrmakda edýän hyzmaty ullar. Gorakhanyň umum tutýan meýdany 140.430 hektar meýdany elep, onuň garamagyna 3 tane çäkli gorakhana hyzmat edýär. Batkyw döwlet tebigat gorakhanasyna hiç ýerde duş gelmeýän seýrek, gymmatly haýwanlar we ösümlikler gorap saklanýar. Gaç pasynyň dowam edýän günlerini Batkywyň sehra ýaýlalary, pisse tokoýluklary ak gara berenip, gözel görnüşe ýa boldy. Munyň özi Batkyw ýaýlasyndäki ösümlikleriň bitkinli, hasyly bolmagyna öz täsirini ýetirýär. Gorakhanyň çägini ösümlikleriň 1057 görnüşi, haýwanlardan ýerde suwda ýaşaýanlaryň 2 görnüşi, süýrenjileriň 40 görnüşi, guşlaryň 255 görnüşi, süýdemdirjileriň 42 görnüşi ýaşaýar. Bu ýerde oňurgosyz haýwanlaryň 1326 görnüşi anyklanýar. Batkyw döwlet tebigat gorakhanasyna ösümlikleriň 14 görnüşi, haýwanlaryň 53 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna ýerdelendir. Bey gorakhana ferek pisse tokoýlugy, çöllük sehralygy, ýerüstü akym bolmadyk akymsyz çökötlükleri bilen beýleki gorakhanlardan tapawutlanýar. Onuň uzaklary uzap gidýän pisse tokoýlugy Gunwatar çägine ýerleşýän daglyk mekandyr. Ak donu verenip tebigaty öz bolşy görüp berýän pisse agaçlarynyň 300, 500, 700 ýyla barabar ösüp oturmaklarym has täsirler. Batkyw sehralygy özüniň gözelligi we täsirligi bilen tapawutlanýar. Häzirki wagtda bu gorakhanyň çägini amalaşylýan işlerden ruhlanan gorakhanyň agdy berişkäleri hormat prezidentimize öz alkyş dildirini aýdýarlar. Hormat amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 22-nji ýanwarda saat 20-den 23-nji ýanwarda saat 20-nji boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gullygynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün orta gün ordan tile sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çelim maýl. Gündüzine 4-9 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 1-6 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün ordan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 2-7 gradus sowuk, gündüzine 1-6 gradus. Gün orta gün orta taraplaryna bolsa 9 gradus çelim maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün orta gün ordan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 3-8 gradus sowuk, gündüzine bolsa 0-5 gradus çelim maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün orta gün ordan tile sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 3-8 gradus sowuk, gündüzine 1 gradus sowukdan 4 gradus çelim maýl bolar. Daşowut welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün orta gün matardan tile sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 0-5 gradus çelim sowuk, gündüzine bolsa 0-5 gradus çelim maýl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup bu nordan tile sekundda 8-10 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 3-5 gradus sow, gündizine bolsa 4-6 gradus maýl bolar. Ýurdumyzda onşo ýanvar aýynyň 23-nü magnet hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmany garşylýan. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurunyň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun ürtüklerini ulanmagy, şelde gyş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazara alyp, pasala görä geyinmek maksat berýär. Mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenik pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşürýär. Ýakly tüşüň özüni bolsa halkyň behbuýdy. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun ýerleşler.